Assalamu alaikum. Mübarek Oraza ayının 27. günü Türkiye'de 16. Mart 17'sine bağlayan gece Kadir gecesini geçirdik. Yılda bir gezek gelen bu Kadirli geceni oklap geçirsek bolmazdı. Kızımı yatırdım. Kadir gecesi namazımı okudum. Dua dilek ettim. Zikir ettim. Şoň bilen saat 4 bolup gelýärdi. Kuhňa geçtim. Yoldaşıma az beklemene zat taýýarladym. Yoldaşym kan zat taýýarlama, bir yumurta yiyecek diýeni üçin kartoşka garşyk yumurta taýynladym. Yoldaşymy turuzdum. Indi saçaga oturjak wagtymyz, gyzymyz turdy. Başga günler hemşeýle okusynyň arasynda turardy ýöne derrejik okuğa giderdi. Şu gün oklamady. Allahjan bu mübarek Kadir gecesinde gyzymyzy hem turuzdy diýip begendik. Üçümiz oturduk, çay içtik, oynadık, bilece wagt geçirdik, dualar ettik. Kadir gecesinde bizi özüne dua etmege çağıran Yaradan Allahjana şükür edýän, hemmeňiziň Kadir gecesinde eden hemme dua dilekleriniz Allah dergahında kabul bolsun.